Aç dünýä bilen çekeleşdim, Ol diýse men kese diýip geçdim. Her öňýeten tywara sylagy seçdim, Bagyşla mama ogluň özi seçdi. Ýazýan taryhdan gitmezligi üçin, Işlejek ejemiň işlemezligi üçin Hemme zady edip bilerin, diňe agamyň ynamy üçin. Güýjüm ýetenok käte, Eje mähriňi ýetir ogluňa Ýalan dünýeden doýdumam, Bolşuna görä boldumam. Awgust ortasynda doňdumam, Görmediň diýme, gördümem. Ynanyp bolanok bu dünýä, Ýitirenlerimiz yzyna dönse-de. Ajy dünýä, ajy dünýä, Bize ýylgyryp, soňam gülýä. Aýtsana süýji durmuş kimler görýä? Aýdaýyn garyplar näme görýä? Bu gün dogulyp ertir ölýä, Söýülip bilmän söýüp ölýä, Görülip bilmän görüp ölýä. Erkekler soňuna çen durup ölýä. Ýetmese dem, aýdymlar sazsyz kem. Ajyny göremde ýetmez söýginiň güýji. Içimde ýaşady biri, Şo waka göz öňüme gelmezem biri. Ýaşamakdan doýurýa diri, Ýürege gelerde giderde biri. Gidirsegem elden ýitirenlerimiz ýürekde diri. Aç dünýä bilen çekeleşdim, Ol diýse men kese diýip geçdim. Her öňýeten tywara sylagy seçdim, Bagyşla mama ogluň özi seçdi. Ýazýan taryhdan gitmezligi üçin, Işlejek ejemiň işlemezligi üçin Hemme zady edip bilerin, diňe agamyň ynamy üçin. Ýykyldym galdym dessine, Seretdim oturyp pessenem, Garaşýan zatlarymyz tersine. Şükür şonda-da, alsa-da berse-de gelerem käbämi göresim gelýä ojagyma dolanasym ejemiň gujagyna dolasym kakamyň oglum diýşini görsedim. Aç dünýä bilen çekeleşdim Ol diýse meni kese diýip geçdim Her öňňete tywara sylagy seçdim Bagyşla mama ogluň özi seçdi Ýazýan taryhdan gitmezligi üçin Işlejek ejemiň işlemezligi üçin Hemme zady edip bilerin diňe agamyň Ynam üçin. Aç dünýä bilen çekeleşdim, Ol diýse men kese diýip geçdim. Her öňýeten tywara sylagy seçdim, Bagyşla mama ogluň özi seçdi. Ýazýan taryhdan gitmezligi üçin, Işlejek ejemiň işlemezligi üçin Hemme zady edip bilerin, diňe agamyň ynamy üçin.